Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî en'amena ve hedâna alel İslam. Vessalatu vesselamu ala Resulihil enam. Emma ba'd. Aziz musulmanlar, öten ynkylapda, ýagny şorowlar Owganystana alma gelende, hawa, ýigitler başlygy Mehmet Hajy aga ajap bir jihad etdi, ajap bir dine kömek etdi, ajap bir dine, musulmanlara gol-ganat boldy, aýdardan daşary. Şir sypatly nowjuwanlar bar häli diýip şunýanak gödeklere goşup, komandanlara goşup Aşyr pälwana, Geldi sofa, hawa, Işan ýagyr hana, Çary pälwana, hawa, öten-geçen, hawa, Mollasman, Mollasman aga, şu rakam her bir, hawa, öten şabazlara, jahad edip şehit bolanlara, piroz bolanlara hemmesini magtap goşup gitdi, hatda merdimi şul sälemden bäri şul Türküstan tarapy beste aýaga galdyran şu Mämmet hajy aga boldy. Allah dergähinde kabul etsin. Biz şondan hälem hoşluk edip mana şu bilenem şul taryhda-da hawa şu bilen şoň hakynda bir şiir bitdim gulak assaňyz bilersiňiz. Essalam aleýkim we rahmetullah ýigitler başlygy Mehmet Hajy aga sakgallar agaryp ýaş giden pille ýigitler başlygy Mehmet Hajy aga Sözleşeli hakykadyň üstünden, Gorkýan bolsak gara ýeriň astyndan, Çykmak üçin mesgulyýetiň astyndan, Näme peýda gördük ýeriň üstünden, Türkmenler hoşlugy Mehmet Hajy aga. Her döwrede öz döwresin gyzdyran, Türkmen adyn taryhlara ýazdyran, Ykbalatyn özgelerden ozduran, Juwanlar başlygy Mehmet Hajy aga. Şuny eşden adamlardan gödeklerden haýyş etýän şuny Hajy Mehmediň gulagyna bir degirseler şuny. Şu şirimi eşdirseler. Hawa şuny men töhbe edipdim bitdim şuny. Hawa, şuny izhary sypat üçin, hoşluk üçin, teşekkür üçin bitdim. Hana sabat Allah Taala dergähinde kabul etsin diýip. Bul din, bul islam, muňa hyzmat etmek hemmäniň gerdenine wajyp. Ýeke mollalara has başgalara am däl bul. Hemmäniň gerdenine wajyp. Her kim öz paýyny alsa alybilýär her döwrüde. 30 ýyl öň şorawlar gelende, Halky parçamlar ýurdy alanda, Serdar Dawut hanyň şehit bolanda, Musulmanlar hä diýip ýerden galanda, Din gylyjyn çalan Mehmet Hajy aga. Hem agzy bile jihad etdi, hem eli bile jihad etdi. Allah Tagala jaýyny jennet etsin, tubasyny kabul, günalaryny afu magfyret etsin oguşyn. Her kim bir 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 çöpi bile galdyryp goýsa din üçin diniň diniň kemaýatyny. Ol taryhda ýitjek ýeri ýok onuň. Hem ahyretde şol ýatlanmaly hem dünýäde ýatlanmaly. Garaň 30 ýyl boldy şondan bäri garşy. Çöllerde ýaşadyň hakyň ýolunda Syna açyp durdyň küprüň alynda Molla Mergen bilen sähra çölünde Müňkürleri uran Mehmet Hajy aga. Eliň bilen on adamlyk işlediň, Birin depip, birin agza dişlediň, Pirozlygy merdimlere buşladyň, Bidinlary gyran Mehmet Hajy aga. Bul Owganystanyň içi munuň öwlüýalylardan şehitden dos-doly bul. Muny her bir nejis, her bir pilit gelip basgylajak, muny basgylap bilmeýär muny. Mehmet Hajy aga ýene adamyň ýüregine Allatagala guýýar şo pillesinde. Wagtyky din, hawa, paýmal boljak boluberse, ýurt elden gitjek boluberse, namyslarymyz bisetir boljak boluberse, Allatagala muny şu nirde, hawa, şunýarak bir bagşylaryňam ýüregine Allatagalaň özi guýýar muny. Gezip ýören çopanlaryň ýüregine guýýar. Daýhanlaryň ýüregine guýýar. Merdimler ýatybilen ýok. Çykýar baglaşyp meýdana. Taajjyp bul. Şu ýyl 37 ýyl boldy muny aljak bolýan käpirleň köşi etýän. Henize çaňal bilen ýok. Ýogsam öz üstünden berjek bolup köşi etýänlerem bar. Terreki Hafyzylla Emin nä rakamlar etdi? Şolar sebäp bolup getirdi şory getiren pilläsini. Eger millete dost bolsa bu rakam etmezdi-de. Gara merdim parça-parça red-reswa etdi. Keminden üç lek neper owganystanda şehit, keminden, hawa, ýigrimi lek neper munda bihanaman boldy. Goç ýigitler çykan wagty meýdana, Milleti türkmeni geçirdiň sana. Bir özüň bir ýana, başga bir ýana, Türke şöhrat beren Mehmet Hajy aga. Pälwanlara kömek bolduň, ýar bolduň. Her döwrede owal nefer bar boldyň, Allanyň emrine intizar boldyň, Ýigitler başlygy Mehmet hajy aga. Onsoň bizlere palany bibäk palany pesat etýär, palany şeraphor ýa palany humarbaz ýa palany lütjek ogry diýmeli dä hemmesem gerek bizlere. Ogrusam gerek şonuň, bibägem gerek şonuň, hawa, kellekeserem gerek şonuň, lütjegem gerek şonuň. Hemmesi bizlere gerek gödekleri. Şul dine hyzmat etmek üçin gerek hemmejige. Gözden daş salmaly däl ony. Hemmesi öz jan-jigerimiz, öz doganymyz. Wagt eki bir haryç, bir haryjy gelip, olam bir käpir gelip, bir nejisler gelip mülküňi aljak, namysyňy, mülküňi, namysyňy taba-taba et eliňden aljak boluberse şo pilläsinde, başga pilläsinde görünmese şo pillä görünýär olar meýdanda. Mana eşdersiňiz häli, öten ynkylaby kim piriz eden adamdy. Molla içinde bardymy şonuň? Birem, birem ýokdy molla şolaryň içinde. Yslam baýragyny aldyň eliňe, Güller bitsin gaýnap joşan diliňe, Kömek kuwwat bolyp yslam ýoluňa, Dolanyp bilmedi gany malyňa, Yslamyň kömegi Mehmet Hajy aga. Merdimleri teşwik etdiň jahada, Merdimleri şowklandyrdyň jahada, Aýdyp başladyňyz ors gelen bada, Diliň urşdy müň adamdan zyýada-w, Dini piroz eden Mehmet hajy aga. Hakykat sözlediň Hudaýa tarap, Hemişe sözlediň Hudaýa tarap, Tassyk etdi saňa türk, ogan, arap, Hak sözlese ynsan mudam ba şerep, Ada-abraý saklan Mehmet hajy aga. Pälwanlary öwüp dine mahdadyň, Henize çeň hak üstünde tohdadyň. Amma akyl amal akydaňa puhdadyň, Şaýyrlar başlygy Mehmet Hajy aga. Agzyň bilen seniň eden jahadyň Bir Hudaýy Hudaýy dat boldy genji nahadyň Türküstanda çykdy şöhradyň adyň Dine ganat bolan Mehmet Hajy aga. Jahat bilen dina goşan sözleriň, Türkmen juwanlarna tutup ýüzleriň, Ölensoň bir ýitmeýäýä yzlaryň, Dindarlykda geçsin ogul-gyzlaryň, Dini piroz eden Mehmet hajy aga. Dini piroz etdi şehitleň gany, Şehitleň yzyndan sözleriň ýany, Seň bilen hawa seň beýtleň eşidip, Seň beýtleriň eşdip ýigitleň käni, Kuwwat ganat bolan Mehmet hajy aga. Ner ýigitler gaýratlandy sözüňden, Jahadyň tarypyn eşdip özüňden, Sözüň eşden aýrylmady yzyňdan, Kerwenler başlygy Mehmet hajy aga. Pahyr aýdardy, goşardy. Aglardy, din ýoluny magtap. Jihada öwerdi. Hudaý Tagala tarap teşwiklandyrardy, merdimleri şowuklandyrardy. Sesini eşiden durubilmän gödekler çykardy meýdana. Süri-süri, güru-güru, gäle-gäle bolup, Hudanyň ýoluna bil guşap çykdylar. Nätdiler? Beste eber kudrat dünýäniň ýaryny sorap duran bir döwleti basdyk eline gaçyrdylar. Golu-ganat bolyp laçyn gazyňa, Gargalarny gyrdyň. Ýowa. Ne bola, ner bolansoň nerler düşdi yzyňa, Biliň guşap balak çekip dyzyňa, Golu-ganat bolyp laçyn gazyňa, Gargalarny gyran Mehmet hajy aga. Ýeke agzy bilen däl. Şo pälwanlaryň ýanynda gapdalynda şunuň özi hem bardy. Sähem alandy şo pilläsinde. Özi gödekdi, juwandy her kança. 50 pisat bolsa ýigitleň zory, 50 pisat boldy seň sözüň, sözleriň ýary. Ýüz pisada ýetdi kuwwatlaň bary, Dine kömek bolan Mehmet hajy aga. Etdiler meýdanda bir ajap käri, Dine kuwwat bolan Mehmet hajy aga. Baý-baý, şunýanam bir ors geldi, juwanlar sizlere ýalan maňa çyn. 50 ýaşan adamlar bilýär ony. Edil siliň suw suw ýanak bolup basyp geldi dünýäň ýüzüni şor öwgen etdi. Emine onuň ýanynda bir köpekçe-de ýok onuň ýanynda. Merdimleň imany gyzyl gül ýany, Sen ony ýalpyt, sen ony ýelpidiň, gyzdyrdyň gany. Ýa sen ony ýelpidiň, gyzdyr, joşdurdyň gany. Mes bolup dökdüler meýdanda gany, Boldular her biri Aly şir ýany. Imanlar çogduran Mehmet hajy aga. Seň sözüň seniň sözüň Seň sözüň eşidenler düzüp Seň sözüň Seň sözüň eşidenler durup bilmedi Ylymly mollalar sençe bolmady. Ýagny şu şaýyrlykda her kança men diýen mollalara Mämmet Hoja şekilli, Hajy Mämmet şekilli merdimler teşbih we tergip edibilmedi. Soň juwanlar ölen-öçenin bilmedi, Meýdana gyzdyran Mämmet hajy aga. Hizbiler hizbiler goýýardy sürudi milli. Ýa şu hizbiler, halky parçamlar taňlarynda, motorlarynda sürudi milli aýtdyryp gelýärdiler. Juwanlar, hawa, jebhedäki gödekler, kumandanlar Mämmet bagşynyň heňini goýýardylar. Sen ebýat okarsyň bir pasyh dilli, Uruş bolsa, uruş bolsa goçaklar meýdanda belli, Goçaklary tizlän Mehmet hajy aga. Seň beýdiň eser et, seň beýdiň es. Seň beýdiňi eşderti, seň beýdiň eşderti ýigitler üýşüp, Kükrek çykartylar mes bolup joşup, Ganybny ganymlar galdylar meýdanda çaşyp, Dine nusrat bolan Mehmet hajy aga. Beýitleriň, beýitleriň eşiden. Beýtleriň eşidenler gitýordy huşdan, Sözleriň eşidenler gitýordy huşdan, Her goçak batyrlar geçýordy başdan, Oruslaň kuwwaty gelerdi daşdan, Diýe pethu-nusrat bolan Mämmet hajy aga. Ýene molla agalaň gahary gelmesin bul. Her bir men diýen mollalar sençe bolmady. Şaýyrlyk babatda bolmady. Hawa. Türkmen juwanlaryny eýlediň ýolbars, Gara hawal mal, gara hawal malmul hem koýy albors, Juwanlara berdiň tälim bilen kürs, Ahyr kamýap bolan Mehmet hajy aga. Ýöne mollanyň ýoly elaýda, awamyň ýoly elaýda, her kesiň dereje we mertebesi we fazileti elaýda, ony aýdam ýok. Şaýyrlyk babatda diýýän, şaýyrlyk babatda, gödekleriň göwnüni götermek babatda. Seň beýitleň boldy halkara şemşir, Dine goşup aýtdyň ebýat bilen, Ebýat bilen şir. Islam kämýap boldy şol sazda ahy, Şul sazda ahyr, Dine şemşir bolan Mehmet hajy aga. Uruşmanyň tarykyny öwretdiň, Watan satan parçamlary jöwretdiň, Ahyr piroz bolyp maksada ýetdiň, Din milletin goryn Mehmet hajy aga. Pälwanlaryň barty özlerin saýlap, Özüni saýlap duran pälwanlar bar çöplärinde. Barmagynda räkit peýkany aýla, bir barmagynyň ujunda räkit peýkany aýlaýardylar. Barmagynyň ujunda, eliniň barmagynyň ujunda. Gojar kuwwat baryn kalbynda jaýlap, alan ganymatyn dostlaryna paýlap, serre leşger bolan Mehmet hajy aga. Anny sanap berjek bar ýetim şu pälwanlary. Aşyr pälwan pälwanlaryň pälwany, Esgerlerine paýlap birte halwany, Bolup ötdi diniň derwezebany, Din üçin şowk edip dökerdi gany, Şolara ýar bolan Mehmet hajy aga. Saňa goşdy rarty yslam dynyna, Esgerleri hiç gaçmazdy kinine, Ýapyşansoň şol beşiniň synyna, Bile hemkär bolan Mehmet hajy aga. Nasly pälwan bilen Hoja aga ýary, Birleşip durdular meýdanda bary, Taryh bolup geçdi olaryň käni, Şol döwrany gören Mehmet hajy aga. Ýusup Çatak bir Ýusup Çatak bilen birnäçe neper. Ereklide etdi dünýäden sapar, Huda üçin ölen şehadet tapar, Şol döwrany süren Mehmet Hajy aga. Muhy pälwan bilen Işan Ýagyr han, Aşyr pälwan bilen dosty jana-jan, Her kaýsysy bolyp geçdi hanadan, Şylartylar bir-birine mähriban, Köp döwrany gören Mehmet Hajy aga. Anhoýdan örledi Molla Osman aga, Ýatan ýeri dönsün behişde baga, Bardy leşger tartyp düz bilen daga, Şol döwrany süren Mehmet hajy aga. Garaň, musulmanlar zähmet çekdi her gança. Bu käfirler, bu käfirleriň dine kast edip geldi, millete kast edip geldi. Molla Osman aga keminden 20 gurupdy. Hem ýep gelen piller dagyň etegine toplap urdy. Şorawynyň tiýarasy. Gan dökmedik adam ýok munda. Owganystan jepa gördi. Owganystan jowr gördi. Şu halky paçamlaryň elinden gördi. Şu danyşmentleriň elinden gördi. Bolmasa Dawut han nerkellete. Geldi sopy jeňňel arykda duryp, Amyryýetlik etdi jebheler guryp, Çoragyň kuwwatam gelerdi sürüp, Şol döwrany gören Mehmet hajy aga. Urşardy damda-dam otlar çakylyp, Kyrk harmanlar giderdi oda ýakylyp, Ammar howly diwar daşlar ýykylyp, Şol zatlarynam gören Mehmet hajy aga. Ahmet pälwan Çary pälwan birleşip, Oturardy özüň bilen gürleşip, Jawanlar meýdanda arda arlaşyp, Şol döwrany gören Mehmet hajy aga. Nirde men diýen ýaramaz diýen adamlaryň şo pilläsinde din gylyjyny çaldy, bilini guşap meýdana çykdy. Şonuň üçin aýtýan, şonuň üçin aýtýan men milletiň hemme adamy gerek, ýagşysam gerek, ýamanam gerek. Şeriat ýeke molladan däl, din ýeke molladan däl, islam ýeke molladan, Huda pygamber ýeke molladan däl, iman ýeke molladan, millet namys ýeke molladan däl ol. Hemme halkam şuňa şärik. Olaryň yzyndan birnäçe serler Jahad edip ötdi men diýenlerler Şehit bolup gitdi birnäçe ärler Şol döwranam gören Mehmet hajy aga. Kaýsy biriniň men totaýyn atlaryn Köýsän pilläm kalban etýän ýatlaryn Öçürdiler şorowynyň otlaryn Şol wagtlarynam gören Mehmet hajy aga. Ol wagtlarda bar, ol wagtlarda Ol wagtlarda bar bileniň aýdarsyň, Ol wagtlarda bilenjäňi aýdarsyň, Dini, dinu imandary taryp edersiň. Şüpillän, şol wagtlarda bolsa şol, şo döwranyň, şol wagtyň Şüpillän bolsa nädersiň, her döwrany gören Mämmet hajy aga. Bul wagtyň hakynda näme sözüň bar, Şul wagtyň hakynda ýa indi, şüpillän, Bul wagtyň höküm hakynda näme sözüň bar, Islamyň gamyna bolan girifdar, Bir joşup ber halk aglasyn zar-zar, Alyňdan bir haýyş Mehmet hajy aga. Bir joşup ber merdim aglasyn, Bir joşup ber halk aglasyn zar-zar, Bir dine öwüp bir, ahyrede öwüp bir, Betbagtlary bi-imanlary syndyryp bir goşup ber merdim ýenem bir aglasyn. Alyňdan bir haýyş Mehmet hajy aga. Her bir eşden musulmanlardan, nowjuwanlardan haýyş etýän ki şul şygrime betowry töhfe, betowry ýadygäri, betowry minnetdarlyk Hajy Mehmede eşitdirsinler. Çünki Hajy Mehmet bar bizler döwramyz ötüp indi elegimiz ela sanajymyz duzdan duldan iýlip barýan adam. Juwanlardan köp gadyrdanlyk etýäris. Ölenleriň jaýy, şehit bolanlaryň jaýy jennet bolsun. Her kim ki din diýip çapypdyr, islam diýip tap çapypdyr, millet diýip çapypdyr merdimiň hawa namysy üçin gan döküpdir, nan döküpdir Allah dergaýynda kabul etsin. Agzy bile jahad etdir, el bile etdir Allah Taala dergaýynda kabul etsin. Şul Owganystanda şul islam ebedil ebed şul islamyň baýragynyň astynda şul musulmanlar şul Kuranyň. Hawa, saýasynda ýaşamak miýesser etsin. Şul mekdep, mesjit, medresämizi Allah tebarek we taala we şul jemaatimizi Alla jemaat namazymyzy we şu toba we istigfar şu dini islamymyzy Allah taala kuwwat bersin daýym hemişe saklasyn we namyslarymyz hemişe elde dursun. Hiç bir reswalyk ýaramazlyk bihaýalyk Allah taala körkezmesin bir bireklerimize. Amin ýa Rabbel alamin. Mundan zyýat men köp wagtyňyzy almaýyn. Hawa, bul şiri hem täze bitdim. Hawa, ýagny 1394 nji ýylyň, hawa, hemel aýynyň ýa şu gün on bä, akalan on tördi boljak. Juma gün on tördi bolýa. Men şul şiri sabt etdim, aziz musulmanlar. Men, hawa, indi garrydym, garrylyga satyp barýaryn. Hawa, adamzat garryberseň, barha beter ýüregiň düşer eken, barha beter ýüregiň köşeşer eken. Hawa, her kim merdimleriň eden amallary ýadyňa geler eken, kim dine hyzmat edipdir, kim dine, hawa, duşmandaşlyk edipdir, hawa, kim millete hyzmat edipdir, kim dine, islama hyýanat edipdir, kim millete hyýanat edipdir, merdime azar beripdir, namysyna tejawuz edipdir, kim merdimiň namysyny ýapypdyr, kim merdiň aýbyny ýapypdyr, kim açypdyr we kim Allatagalanyň razylygy üçin çapypdyr, kim Allatagalanyň hylapyna çapypdyr, hemmesi garrybeseň ýada düşer eken. Hemmesinden mawaş teşekkür etýän, hemmesine Allah Tagalaň özi hemmelerimizi bile towfyk berip jenneti aladan jaý bersin. Ýagny jennetil ferdowsdan hemmelerimize jaý bersin. Amin ýa Rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer rahimin.